2 ýyllyk ID-si gutlaýas. Hemmejaňyza salam mähribanlar! Türkiýe döwletinde gaçak galan müşderimizi Dubaýa wizasyny aldyk we 2 ýyllyk oturma kartyny almaga Dubaýa ugradyp barýas. Öz ýürek beýanlaryňyzy aýdaýsaňyz. Takıma wiza köp köp sag bolsun aýtýan. Indi Türkiýede bir ýarym ýyl, 2 ýyla golaý gaçak galdym. Indi Dubaýa wiza aldym tiz wagtynda. 2-3 günüň içinde wizam çykdy. Indi nesip bolsa ýene 15 gündenem ID kartym bilen bile öňüňize çykaryn. Sag boluň, samanja baryň. Dostlar salam gowmy ýagdaýlar? Görşüňiz ýaly Dubaý obasymyzdan ID-larymyz gelmäge başlady häzir. Göreliň Arnabat doganymyzyň ID-sini aldyk. Şu şekilde. E, görşüňiz ýaly 2 ýyllyk ID-si gutlaýas Arnabat gelejek. Näme etdiňiz? Nähili ýollary başdan geçirdiňiz sizler? Takıma köp köp sag bolsun aýtýan. Türkiýeden geldim, gaçak Dubaýda ID-sini aldym. Gaty gowy, gaty gowy, gaty gowy. Dostlar görşüňiz ýaly siz-de eger-de Dubaýda 2 ýyllyk ID almak isleseňiz, rezident bolmak isleseňiz, TKM Visa ile habarlaşyp bilersiňiz. Bu Dubaý ID size näme berýär? Bu Amerika, Ýewropa aňsatlyk bilen wiza tabşyrmana, gitmäne mümkinçilik berýär dostlar. Şonuň üçin siz-de eger gelmek isleseňiz, Dubaýyň rezidenti bolmak isleseňiz, TKM Visa ile habarlaşyp bilersiňiz. Özüňize gowy serediň, görüşeris.